Qadırdan ildeşlerim, mehriban dostlar doğanlar. Bugün ikinci okuwçymyzyň 2 ýyllyk kimligi onaýlaryny däzir özüne jaň etýäs. Takipde galyn. Alo. Alo. Assalamu alaikum brother. Wa aleykum assalam. Cuma nazar senmi gowmy ýa-da? Jany sag. Jany sagmy? Harmy şerinde. Ha, şükür owa. Nirde näme etýän? Öýde ýatyýsyň, ona ýatyýsyň. İş ýok? Ha. Kimlikden habar ýokmy? Şu an yarım saat kamera konularında diye o zaman neyse 20 günlük onaýlanma kimligin? 20 günlük. Awa. Sıkıntı olur mu sence? 20 günden sonra sırası o zaman bizim devam etmeliyiz. Şaka yapıyorum ya. 2 ýyllyk onaýlanan kimligin aynen. Haýyrly uğurlu olsun. Bugün ikinci okuwçy. Barmy ýüregiňde arzuw niýetiň? Alajym danışmanlyk eýle beýle diýerler. Näme diýýäň ol eýle beýle diýenlere? Öyle böyle diyorlar. Öz içinde de ben alazım danışmanlığı gelelim bari dokument olacak ya. Mhm. Sizin üstünüzden doğrulan sağlıklı çok. Aldap oňartýasmy? Yok ne oldu? Boldy. Başga diýjek zadyň barmy? Başka diyecek sağlıklı mı? İşaretler üstünlük. Eyvallah. Senin Yine de hem devam işin edeceğiz. üstünden, aynen. Ama 2 ýyl ýetip gitme, ýene arada sırada gel, bize yerimizde. Yok gayet. Olmasa da çay içersiniz. Oldu. Boldy, habarlaşar sonda galyna. Ya sonra.